Bir bina pikir edeliň. Asyrlardan bäri öz stilini we ýüzlerçe müňlerçe fasadyny gorap gelýär. Bu bina gündogar Aziýa ýurtlarynyň köp böleklerine ýaýran. Shophauslar ilkinji 17-nji asyrda Hytaýda döreýär we günümizde çenli giňden Malaziýada, Singapurda, Indoneziýada, Taýlandda ullanylýar. Bu binanyň esasy maksady birinji gatyna sowda ederýär mümkinçilikler edilen we ikinji, üçünji gatynda da ýaşarýaly mümkinçilikler berilen. Bu binalarda esasen agaç materiallar ullanyp gurulup başlanypdyr. Soň ýuwaş-ýuwaşdan tehnologiýaň ösmegi bilen kerpiçe, betona geçipdirler. Şu wagt döwrewap materiallar ullanyp hem gurulýan şu binalar. Gatygow bir soru, bu binalaryň Kuala Lumpurdaky ýerleşigi nähili? Meselem, şu binaları öwrenmek üçin özüm hem ýürüýte şu binalary görmäne gitdim. Hayran galyran zat, şu binalaryň şu wagt eçenli başdaky gurulan keşbini gorap gelipdirler. Meselem, Dubai şäherine gidemde diňe täze, uly, modern binalar bar, ýöne hiç hilek öz kulturasy ýok. We bir hili tutuş Dubai bir hili men üçin bir boş, gyzyksyz bir ýurt hökmüne geldi. Emma bärde meselem Malaziýada ýa Singapurda ýa Indoneziýada köp wagtlap näçe asyrlar bäri şu binalaryň keşbini, funksionalnysyny gorap gelýärler. We bu şol ýurduň öz kulturasynyň bardygyny görkezýär. Bu binalar turistleriň hem gaty ünsüni çekýär. Meselem hem modern binalar gurulýar, täze modern binalar gurulýar. Şol bir wagtda gün öňünde ýa-da gyrasynda da şu starinny köne zdaniýalaryň keşbini gorap, öz funksionalnysyny gorap gelýär. Malaziýa gelimde bu bina barada özüm hem köp gyzyklandym. Bu bina aslında Hytaý ýurduna 17-nji asyrda döräp çykypdyr. Iň geň galyrýan tarapy şu binaň funksionalnysy meni ýaman hayran galdyrdy. Bu binalar diňe ýaşaýyş hökmünde çäklenmändirler. Emma şu wagt ibadatxanalarda, otellerde hem ullanýarlar. Bu bina turistler üçin hem gaty praktisyn bolýar. Arkitektor gözü bilen seredemde bu binalaryň planirowkasy we çözgütleri diýseň gatygow çözülipdir. Iň esasy zatlaryň biri girelgesi 1,5 metr içeride bolupdyr we bu hem ýagyş üçin hem gün üçin goraw hökmünde ullanylypdyr. Binaň içine giren ýagdaýymyzda iň gowy tarapy orta arasynda courtyard gurnalypdyr. Bu courtyard diýmek göni binaň içine girmegi we ortasynda binaň bag, bahçe ederýärlik mümkinçilikler döredilipdir.
Binaň ikinji gatyna mihman kabul eder ýalyk mümkinçilikler döredilen we üçünji etagyna bolsa ýatak otaklary hökmünde ullanylýar. Jemläp aýtjak bolsak, bu binalarda iň esasy maksatlaryň biri adamyň rahatlygy üçin pikirlenipdirler. We men iň kän ünsüm çeken zatlaryň birim şu binalaryň içine girende hiç ile kondisioneriň ullanmak diýilen ýalyk bir duýgu döredenok. Sebäbi başda proýekt edilende awtomatik naturalny ventilasiýa bolar ýalyk pikir edipdirler. İçinde ýaşaňda gaty, salkyn, udobny we rahat ýaşap bolýar. Şu taýda ýene iň esasy belläp geçetim gelýän zady hiç wagt ýaşaýjy jaýynyň daşyny isleýişi ýalyk boýamagyna ruhsat berilipdir. Meselem biri gelipdir, bir jaýyň eýesi göýök reňke boýapdyr. Goňşusy şonu sary reňke boýapdyr, jaýynyň fasadyny mu hiç kim hiç zat diýmändir. Görseler her kim öz isleýişine görä, öz stiline görä boýag edipdirler ýa-da dizayn edipdirler we bu tutuş şäheriň öz atmosferasyny ötküdipdir. Bir hili tutuş ýurdun ýa-da şäheriň şu ýa-da şu raýony canlandyrypdyr. Bu hem aýratyn bir kultura döredipdir.